Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem Mekgede dawat berip gezipdi. Gözüniň öňünde ýaranlaryny urýarlar, ýençýärler, horlaýarlar. Ýasir şehit bolýar. Sumeýýe şehit bolýar. Belal Habeşi radiyallahu anhu ulakon bir daş, bir adam göterip bilýän daşda iki-üç neferi göterip zordan, zordan, zordan getirip gursagynyň üstüne goýup, şu gadar şikenje bolýar. Emma pygamberde edafa takat ýok, edafa pygamberde tedat ýok. Näçe ýyllap şu kynçylyklar berdaş edip gezýärler şolar. Gel, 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 9 ýyl Mekgede dawat berip gezipdi. Onunjy ýyl dawat berip beren wagtlarynda Ebu Talyp welewinke iman getirmese-de beter bir hoşkalp ynsandy diýe, Pygamber aleyhissalamyň öz bileje agasy şoňa diýe kömekçi bolar diýe, pygamberimize kömekçi bolardy diýe. O wagtyky onunjy ýyl bolandan Saldehun be'setde Pygamber aleyhissalamyň agasy-da dünýeden gitdi. Indi häki kafirlere öňküden beter mugyýet geldi diýe, Pygamber aleyhissalama-da beter ezýet bermeklige. Awal ýöne kep aýtsala, gürrüň aýtsala, awal ýöne kep kakdyrsala, ýöne kebap bir täne ursala, ýöne kebap bir gapdalyndan geçip barýarka bir däne bir bolar-bolmaz kep ajy kep aýtsala, emma fiziki Pygamber sallallahu aleýhi diýip emel etmerdi diýip. Gelip ipdersinler, üstüne bir daha oklasynlar, beýle fiziki emel ýokdy diýe. Emma wagty ki Abu Talib dünýeden gitdi, alel elan fiziki emel etmän durdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekgede Mekgede namaz okypdy. Ozam o tarapdan Ebu Jehl bar, Utbe bar, Şeýbe bar, Abdullah ibn Ebiň başlyklary şo tada dur. Pygamber sallam rüküe gitýär, jak-jaklap Mekgäň gapdalyny gülşüp otyrlar. Mekge bar, Mekge, Mekgäň gapdalyndan şeýle bir tirlenjek ýer bar, aýlanylja. Şo taýy kafirleň wagtynda şolaň jelesahaýy syýasy we içtimaýynyň mekanymyş, Darun Nedwe diýerler oňa. Şo tada haý jak-jaklap gülüp durlar, pygamberimiz namaz okypdy gapdalda. Şondan birden Ebu Jehil diýdi, şu gapdalda bir däne düýe ölüp ýatyr. Kim şuny gidip getirer, garnyny şuň üstünde goýsun diýdi. Pygamberiň üstünde. Özüňe birazjyk bassa gör şuny. Kyssa we dastan nä, bolup geçen bir hakykatçy. Pygamberimiz aýtýardy, Uzitu fillah ma lem yu'za bihi ahad. Men şu gadar Allaň ýolunda ezýet görüldim, hiç kim men ýaly ezýet gören däldir. We uhiftu fillah ma lem yuhaf bihi ahad. Men şu gadar Allaň ýolunda gorkuzyldym, hiç kim men ýaly gorkuzylan däldir diýdi. Şonda Abdullah ibn Abi Mu'id bedbagt adam gidip men edeýin diýdi diýýär. Gitdi diýýär şol düýäň garnyny, düýäň çelemçäş portyp aňkyp atan düýäň garnyny ýaryp, Siňekler üstüne wes-weýran, şoň garnyny çekip, çekip, çekip diýýär, bärden gözeşip dur, pygamberimiz seždä gideni şo getirip üstüne goýdy diýýär. Men sen hyýabandan geçip barýarkaň biri ühm edende nägadar narak bolýaň. Ýüzüňe zat tüýkürse, ýüregimiz ýaryljak biziň. Yzymyzdan birazjyk gürrüň edilende nägadar ýüregimiz daralýar. Emma şo Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem nägadar gyýlyk çekdi. Pygamberimiz bir uzak wagta çenli diýýär, seždede ýatdy diýýär. Soram diýýär, ony üstünden aýryp, ba tamamy itminan namazyny töketdi diýýär. Soram ýaňkylara ýüzlenip aýtdy diýýär, Ýa ma'şere Kureýş, eteýtukum bizzebh diýdi, elini şeýtdi diýýär. Eý, Kureýşiň jamaty, damagyňyzy çalmana geldim men diýdi. Ýa Muhammet, ýa Muhammet, sen, sen beýle däldiň, sen beýle däldiň. Kafir-de bolsa-la, bilýänler ki, pygamberiň aýdany hak. Şul adam alajak adam däl. Allahumma aleyke bi Ebi Jehl, Allahumma aleyke bi Utbe, Allahumma aleyke bi falan, Allahumma aleyke. Pygamber sallam şonda da azbezke jany ýanypdyr-a, betdoga etmän durdy diýip. Ýogam pygamber pygamber rahmat. Umuman haýyr doga edipdir, ýagny Taifyň gürrüňine geler. Emma bir wagtlar bolupdyr, janyny ýakypdyrlar. Rabi rowaýat etýär, şo ýedi nefere pygamber doga etdi diýýär. Men şolary gördüm Jeňgi Bedirde, şoň hemmesi diýýär, porsy gitmese maslyk bolup gördüm diýýär şolar. Hemmesi öldürildi şeýle diýýär.